Hürmetli vatandaşlar, hürmetli millettişler, hizdi bizden tarihta birinci tapqır ötkerilgen Başkurt dili yılının oňaşly tamamlanuny bilen tebrik etem. Niçin oňaşly diýip etem? Çünki tilge kagalyşdy nindegine iş ötkerilmehen, nindegine sara bolmahan, ular barahla barabir oňaşga taban alyp bara. Bundan bir 50 ýyllara ilik bizim büyük şairimiz Rami Garipov bizden tilibizden şolaýtyp ýaňgarap turugyna zar intizar bolgan wagtynda ol şonday hüzler ýazgan, ýaňgarap turha moňly ýer bolup dip. 50 ýyldan da, 100 ýyldan da, tagy 200 ýyldan da, tagala köpmeler ýyldan da bizden tilibiz şolaýtyp ýaňgarap turhunyny hem bizden aýtgan her hüzibizdi bizden milletdeşlerimiz aňlap turhundaryny. Bol ninde hüzde etdiken tip horap yürümehenderini. Hem hizdi buna oşu bizden tilibizden kilesegin haklawsylar, kilesek bogundarga yetkirüsiler itip kurgübüz gile. Hem hizdin de balalarygy şonday hüzlerde Rami Garipov aýtgan köp hüzler şonday hüzlerde aýtyp turhundaryny. Tagla bir tapgır hizdi bayram bilen tebrik etem.